Covid-19 Türkmenistanda ýylatyň ölümine sebäp bolýar. Şu günler näsaglaryň we ölýänleriň arasynda çağalar hem bar. Bu döwürde lukmançylyk hyzmatlary barha köp adama el ýeterli bolmaýar we derman bahalarynyň ýokurlanmagy dowam edýär. Bu arada Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary habar berýärler. Hökümet bolsa koronavirus ýurtda henidem ýok diýär. Azatlyň habarçylarynyň iň soňky maglumatlaryna görä Aşgabatda ölýänler köp. Niýazow adyndaky keselhananyň reanimasiýa bölüminde günde ortaça 30 adam ýogalýar. Ýogalýanlaryň köpüsi koronavirus bilen kesellän adamlar we ölenleriň arasynda çağalar bar. Adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen gürleşen çeşmeleriň biri Parahat 2/1-de 4 ýaşly oglan öldü. Ony çylafanda berdiler, keselhanalarda çağalar köp diýdi. Başga bir çeşme 10-njy sentýabrda bir enäniň we çağanyň ölümi barada habar berdi. Dün bizmeýinde bir ene we bir ogly oguldy. Ogly ilk öldü, ejesi 3 gün soň aradan çykdy diýip çeşmeýär. Köplenç hassahanalarda ölen hassalar plastik örtgülerde jaýlanýar. Köp halatlarda jaýlanyş çäreleri adamlar gatnaşmazdan geçirilýär. Bu aralykda Aşgabatyň saglyk edaralarynyň lukmançylyk işärleri öýme-öý aýlanyp ýylata sanitariýa çärelerini ýerine ýetirmegi duýdurýarlar we öýde galmagy çagyrýarlar. Köp hassahanalarda bejergi hassalaryň hatabyna amal aşyrylýar, dermanlar üçin tölemeli bolýar. Zerur dermanlar hassahanalarda ýetmezçilik edýär. Çoğunlygynyň ýokunç keseler hassahanasynda dermanlar muht berilýär. Paýtagtyň dermanhanalarynda dürli dermanlaryň we vitaminleriň bahasy ýene-de birden ýokurlandy. Mektebe gatnaýan çağalaryň azlygyna garamazdan ýatyrylyp birden täzeden başlanan okuw prosesi dowam edýär. Okuwçylaryň käbiri hassa beýleki bölegi enatalaryň öz çağalarynyň saglygy bilen bagly gorkulary sebäpli mektebe gitmeýär. Her neçe gün bolsa okuwçylar resmi taýdan mektebe gidýärler. Ýöne okuw ýok. Sınıfta çağalar kart oýnaýarlar diýip Aşgabatyň mekdepleriniň birinde okuyan okuwçylaryň ejesi gürrüň berdi. Munyň öňü sirasynda Aşgabatyň mekdepleriniň okuwçylaryna okuwdan galmak üçin ýazylmaly arzalaryň ýöriti anketalary paýlandy. Şu ýyl ýurdun orta mekteplerinde okuw ýyly Covid-19 ýaýramagy bilen baglanyşykly berk çäklendirmeler sebäpli tapaklaryň ýatyrylmagy bilen başlanypdy. Ýöne şol bir wagtyň özünde de okuwçylardan prezidentiň portretleri üçin adatda ýaly pul ýygnalypdy. Şeýle-de mektep okuwçylary dezinfeksiýa we sosial aralygy saklamanyň zerurlygy baradaky duýduruş stikerleri satyn almak üçin goşmaça pul tölemeli boldular. Keseliň ýaýramagy ýurdun universitetlerindäki okuw prosesine hem täsir etdi. 1 sentýabrda Aşgabatda dürli welaýatlardan talipler ýöriti awtobuslarda ähli universitetlere getirilipdi. Ýöne gyzky wagtda olar ýygyna öýlerine iberilipdi. Habarçylar häzir ýokary okuw jaýlarynyň şol sanda konserwatoriýanyň umumy ýaşaýyş jaýynda 27 sentýabrda garaşsyzlyk güni münasibetli köpçülikliň çäreleri gatnaşjak Aşgabatly ýaşaýjylaryň yerleşdirilenligini, şeýle-de olaryň halk maslahatynyň ýygynagyna gabat geçiriljek dawaralary hem gatnaşjakdygyny habar berdiler. Bayrama taýýarlyk maşyklary her gün birnäçe sagatlap bolýar, gatnaşýanlar karantinda saklanýar we olara öýlerine gitmäge ruhsat berilmeýär. Ýurdun häkimetleri henidem koronavirusyň ýaýramagyny ikrar etmeýärler, emma ýagdaýa çäklendiriji çäreler bilen reaksiýa bildirýärler. Aşgabatda sowda hyzmat we güýmenji obýektler ýapyldy, ýat çärelerine gadagançylyk girdildi. Azatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň söýlerine görä geçirilýän testleriň netijeleri Türkmenistanda Covid-19 keseliniň delta görnüşiniň bardygyny tasdikleýär. Ýurdun lukmançylyk edaralaryna koronavirus anyklanýan hem bolsa hataba alınmaýar näsaglaryň we ölenleriň arasynda vaksina alan adamlar hem bar. Ýylata vaksina etmek işi dowam etdirilýär. Köplenç Hytaý tanjymy ulanylýar. Koronavirusa garşy vaksina ýurtda hökmanadyr. Türkmenistan öz ýylatyny koronavirusa garşy vaksinany edip etmezligi saýlamak hukugundan mahrum etdi. Emma ýurt ýylatyna vaksina edilmegine degişli statistikany bermeýär. Türkmenistanda nowatdaky paýta ýygym mögsümi dowam edýär. Türkmen häkimetleri bu ýyl mejburi ýygym işlerine, diňe büdjet işgärlerini, esgerleri, okuwçylary we aliment bergisi bolan raýatlary çekmek bilen çäklenmeýär. Şu günler Balkanyň häkimetleri bu işlere ýurdun beýleki sewitlerinden welaýete gelip işleýän raýatlary, şeýle-de arakorlary we ten söwdasy bilen meşgullanýanlary hem mejburi gatnaşdyrýar. Bular barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy welaýetden habar berýär. Onuň maglumatyna görä ýerli
polisiýa idaralarynyň işgärleri beýleki welaýetlerden balkana gelip bir kanun ýagny ruhsatnamasyz işleýän raýatlary polisiýa bölümlerine çağırıp olardan paýta ýygyna gatnaşmagy talap edýärler. Bu raýatlar Serdar etrawynyň azady, ýaşlyk, sarp we Janahir Daýhan birleşiklerine hemde Bereket etrawynyň Uzynsu, Mawtumolu we Türkmenistan Daýhan birleşiklerine paýta ýygyna sürgün edilýär diýip bu ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 9 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Bu raýatlar beýleki welaýetlerden gelip Balkanyň Hazar, Gumdag we Balkanawat ýaly şäherlerinde ruhsatnamasyz işleýär. Balkanyň häkimetleri paýta hasylyny diňe beýleki sebitlerden gelip işleýän raýatlaryň däl, eýse welaýetiň polisiýa bölümlerinde hasapda duran arakhorlaryň we ten sowdasyny edýän aýal gyzlaryň hasabyna hem ýygnamaga synanýar. Polisiýa işgärleri olara bu çäreleri ahlak düzediş işleri diýip düşündirýärler. Şeýle-de munyň jeza we temmi beriş çäreleriň bir bölegini hem belleýärler diýip çeşmämiz aýtdy. Bellisek Balkan welaýety ýurdun döwlet harmanyna iň az paýta hasylyny tagşyrýan sebitdir. Şu ýyl Türkmenistan boýunça paýtanyň 1.250.000 tonnasyny ýygnamak gözüňünde tutulýar. Şonuň iň az muktary ýagny 10.000 tonnasy Balkan welaýetinden ýygnalar. Öz gezeginde Ahal welaýeti 280.000, Daşoz welaýeti 275.000, Lewap welaýeti 320.000 we Mary welaýeti 365.000 tonna paýta hasylyny tagşyrar. Ýurdun gowaça meýdanlarynda paýta ýygymy mögsümi baryp awgustyň ortalarynda başlan bolsa-da, bu işe resmi derejede Ahal, Balkan, Lewap we Mary welaýetlerinde 8 sentýabrda girişildi. Paýta ýygyna Daşoz welaýetinde 15 sentýabrda resmi taýdan badalga bermek kararlaşdyryldy. 18 awgustda Maryda büdjet işgärleriniň, 24 awgustda Lewapda Goro polkunyň esgerleriniň, 27 awgustda Lewapyň Türkmenabad şäherinde mektep okuwçylarynyň paýta ýygyna mejburi çekilýändikleri ma'lum boldy. Bu barada adatlygyň habarçylary maglumat berdiler. 30 awgustda bolsa Türkmen häkimetleriniň Lewapda aliment üçin bergisi bolan raýatlary mejburi paýta ýygyna çekýändigi ma'lum boldy. Türkmenistanda kärenneçileriň döwlet bilen baglaşylan şertname esasynda öndürýän paýta hasylynyň töweregindäki mejburi çäreler diňe paýta ýygymy bilen çäklenmeýär. 11 awgustda Lewapda habarçymyz Darganata etrafynda mektep molimleriniň gowaça çürtmek işlerini mejburi çekilýändigini habar beripdi. Halkara hukuk toparlary we guramalar Türkmen hökümetiniň ýurdun paýta önümçiliginde mejburi zähmetden ýa-da çağa zähmetinden peýdalanmagyny ýygyderli tanqid edip gelýär. Responsible Sourcing Network ýagny jogapkar üpçün edijileriň ulgamy web saýtynyň maglumatyna görä 2021-nji ýylyň 10 awgustyna çenli 138 kampaniýa türkmen paýtasyny özleriniň üpçünçilik zynjirlerinden çykarmak barada wada berýän kampaniýa gol goýdy. Kampaniýa gol goýanlaryň arasynda Adidas, Alexander McQueen, Balenciaga, Boucheron, Burberry ýaly global markalar bar. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatynda ýygym mögsüminde John Deere 9970 kysymly paýta ýygýan kombaynlaryň 1000-süniň paýta daşama üçin ýük awtologlarynyň 2227-siniň, traktorlaryň 2301 sansynyň we traktor tirkegleriniň 3620-siniň ulanylýandygy öňe sürülýär. Paýtagat Aşgabatyň Gara Bazyryna dollaryň bahasy 30 manat 40 teňe çenli ýokarlandy. Gunwatar Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine 1 dollar 32 manata çenli gymmatlady. Azatlyk radiosynyň habarçylary valyutanyň Gara Bazar bahalary barada ýurdun dürli künjeklerinden habar berýärler. Paýtagatly habarçynyň maglumatlaryna görä Aşgabatyň Gara Bazyryna 1 dollar 30 manatdan satyn alınýar, 30 manat 40 teňeden satylýar. Balkanly habarçy Türkmenbaş şäherine 10 sentýabrda dollaryň Gara Bazar bahasy 32 manada çenli ýokarlananyny we haritlaryň bahalarynyň gymmatlandygyny habar berdi. Mary sebitine Gara Bazaryň bahalary paýtagata ýakyn bolup 1 dollar Maryda 30 manatdan satyn alınýar, 30 manat 40 teňeden satylýar. Ýatdasak hepdeniň başyna dollaryň Gara Bazar bahasy ýurdun dürli künjeklerine şol sany Mary we Türkmenbaş şäherlerine 22 manada çenli aşaklady. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýurtda emele gelen valyutanyň Gara Bazaryna dollaryň bahasy ýan bir näçe ýyl bäri durnuksuzlygyny saklaýar. Apreliň başlaryna dollaryň manada bolan gatnaşygy 10-11 çenli ýokarlandy. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alyş çalyş bahasyny 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri 3,5 manatlygyna saklaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mary sebitine awgustyň ahyrlaryna dollaryň 33-34 manat aralygyna bahalananyny, ýöne sentýabryň başlaryna onuň bahasynyň birden 22-24 manada çenli aşaklanyny habar berdi. Ýerli
valyuta söwdegärleriniň sözlerine görä sentýabryň başlaryna dollaryň bahasy 22 manada çenli aşaklasa-da bu baha haritlaryň arzanlamagyna getirmedi. 30 awgustdan başlap adyk haritlarynyň derman ferişteleriniň bahalary gymmatlap başlady. Adamlar bolýan zatlara düşünüp bilmedi. Sebäbi mundan ozal dollaryň bazar bahasy ýokarlanyny adyk haritlar we derman ferişteleri gymmatlaýar diýip bir valyuta söwdegäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Emma bu gezek dollar 22 manada düşse de adyk haritlarynyň we dermanlaryň bahalary göterildi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Beýleki bir valyuta söwdegäriniň sözlerine görä marada dollaryň gara bazar bahasy Aşgabatda garaşly bolup bahalar paýtagtdan kesgitlenýär. Dollarçylar valyutanyň gara bazar bahasynyň awgustyň ahyrlaryna we sentýabryň başlaryna pese gaçmagyny Aşgabatdaky pese gaçyşlyk bilen düşündirýär. 7-nji sentýabr günü Aşgabatdan ýene habar geldi. Näçe dollar ýygnan bolsaňyz satyn alarsydylar diýip marly valyuta söwdegäri paýtagtdan jaňlaşan bir näwelli adamyň sözlerini sitirledi. Onuň sözlerine görä bu habaryň ýygyany marada dollaryň bahasy täzeden ýokarlanmaga başlady. 7-nji sentýabr günü öýlen dollarçylar narhy galdyryp başladylar. 8-nji sentýabr günü dollar 30 manat 20 tengeden satyn alındy. 30 manat 50 tengeden satyldy. Valyuta söwdegärleriniň dollarlary Aşgabatdan gelen näwelli adamlar tarapyndan satyn alındy diýip marly valyuta söwdegäri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä dollaryň narhy birden 22 manada çenli pese gaçany ilan tarasyna dollaryň 20 manada çenli pese gaçmak ähtimallygy barada pikir dörep köp adam ýygnan dollarlaryny gysgly çalyşypdyr. Marly valyuta söwdegärleri şu günler ýene Aşgabatdan dollar gerek diýen habarlaryň ýöňlerine gowuşýanyny aýdýar. Indi dollar çalyşýan adam ýok diýseňem bolýar. Aşgabatdan bolsa ýene dollar gerek diýip habarlar gelýär. Näçe bolsa-da, näçeden bolsa-da satyn alarsyýarlar. Uly summa soraýarlar diýip marly valyuta söwdegäri gurrun berdi. Paýtagtlyk habarçy Aşgabatyň gara bazaryna da şu günler dollaryň satyn alınýanlygyny, ýöne satynmaýanlygyny habar berýär. Hiç kim dollar satmaýar, hiç kim milli manadyň hümmetiniň durnuklaşdyrylajagyna inanmaýar. Sebäbi hiç ýyl ykdysady reforma amala aşyrylmaýar. Häkimetler Türkmenistany ähli zadyň gowdugyny, manadyň durnuklydygyny tutan ýerlilik bilen öňe sürýärler diýip bir paýtagtlyk Nermen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol dollaryň resmi alış-çalyş bahasynyň 3,5 manatdyna saklanýanlygyny ýatlatdy. Hamaly Türkmenistanyň raýatlary häkimetleriň siýasatyny goldaýarmyşyn. Bularyň ählisi ýalan. Raýatlar häkimetleriň alyp barýan siýasatyndan ören nägile. Bu ýagdaý ykdysady we siýasy petige dirýär diýip Nermen sözüni jemledi. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň adyk gyçylygynyň we gymmatçylygynyň arasynda Balkanly eneler döwlet tarapyndan çağalara berilýän kömek pulunyň juda azlygyndan şikayet edýärler. Olar bu pulun bazar sebedine düýbinden kwapdaş gelmeýändigini aýdyp, oňa bir guty emeli süýt hem satyn alyp bolmaýandygyny belleýärler. Bu aralykda barha güýçlenýän koronavirus aladalar sebäpli girdilen hereket çäklendirmeleriniň arasynda bazarlarda käbir adyk haritlarynyň bahasy hasta gymmatlaýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkandan we Aşgabatdan habar berýärler. Çağa berilýän nan atly emeli süýdüň bir gutusy 580 manat. Bu bir çağanyň ýarym aýyna ýetýär. Çağa berilýän kömek pulunyň möçberi bolsa 200 manat. Bir ene çağasyna 15 gün ýerýaly goşmaça iýmit satyn almak üçin 3 aýlyk kömek puluny bir gezekde almaly bolýar. Bu iň arzan çağa iýmiti bolup durýar diýip Balkanly ene anonimlik şertinde 10-njy sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen töhmetdeş olan Balkanly lukmanlaryň bir näçesi soňky ýyllarda ýetileşen azyk ýeter ýetmezçiligi sebäpli çağaly eneleriň tas 70%-na goloýnyň süýdüniň ýokdugyny ýa-da ýer süýtden kesilýändigini aýtdylar. Türkmen hökümeti ýurtda eneleriň we çağalaryň saglygyny goramak, olaryň sagdyn iýmitlenmegi, awadan hemde bagtly durmuşda ýaşamak üçin ähli şertleriň döredilendigini gaýtalaýar. Çağaly enelere berilýän kömek pullarynyň her ýyl 10% ýokarlandyrylmagy muňa mysal hökmünde görkezilýär. Ýönesinçilerin ençemesi kömek pullarynyň ujypsyz ýokarlanmagynyň çağaly eneleriň bazar sebedine uly bir goşun goşmaýandygyny aýdýarlar. Olar ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň maliýe puwdagyna uly zarba urandygyny, hususy sowdada haritlaryň şol sanda azyk we senat önümleriniň bahalarynyň aşa ýokarlanmagyna getirendigini aýdýarlar. Häzirki wagt çağalar üçin niýetlenen bir gezeklik arlyklar, ýagny bir gutu pampers 260 manada barabar. Bu bir çağanyň 2 hepdesine ýetýär.
berýär. Hakykatda bir çağanyň 1 aýlyk emeli süýdüniň we arlygynyň bahasy onuň 6 aýlyk kömek puluna deň bolýar diýip balkanyny ene aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan eneler özlerine berilýän kömek pulunyň mukdarynyň iň bolmanda 2 guty emeli süýt we 1 guty pampers almana ýeter ýaly bolmagyny arzu edýändiklerini aýdýarlar. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz barha güýçlenýän koronavirus aladalar sebäpli girdilen hereket çäklendirmeleriniň arasynda bazarlarda käbir azy karitlarynyň gytalýandygyny, käbirleriniň bahasynyň ýokurlanýandygyny habar berýär. Mundan ozal ahal welaýatynyň oba ýaşaýjylary dürli azy karitlaryny şol sanda süýtgatyk önümlerini paýtagta getirip bazarlaryň golaýynda ýa-da köp gatly jaýlaryň howullarynda satýardylar. Ýöne şu aýyň başynda girdilen hereket çäklendirmeler sebäpli döwlet belgisi ahal welaýatyna değişli bolan ulaglar Aşgabat şäherine goý berilmeýär. Şol sebäpli ahalyň oba ýaşaýjylary öz haritlaryny Aşgabatda satyp bilmeýär diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran ýerli ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz häzirki wagtda oba ýerlerinden getirilip satylýan süýtgatyk we ýumurtga ýaly önümleriň gyçylygynyň emele gelendigini, olaryň bahalarynyň hem gymmatlaýandygyny aýtdy. Ahalyň ak buğday etrafyndan getirilip satylýan 1 litr gaplanmadyk süýdüň bahasy 8 manada ýetdi diýip Aşgabatly ýaşaýjy bellidi. Ýatlasak şu aýyň başynda habarçymyz paýtagtyň polisiýasynyň Aşgabatyň töwereginde ýerleşýän ahal welaýatynda hasaba alynan belgili ulaglar saklap, olardan şäherden çykmagy talap edýändigini habar berdi. Şonu polisiýa işgärleri gadançylygyň sebäbini düşündirmediler. Bu aralykda habarçymyz paýtagtyň käbir döwlet dukanlarynda gyt azy karidine öwrilen çöregiň satyga çykarlandygyny, ýöne onuň gysga wagtda satylyp gutorandygyny habar berdi. Koronavirus çäklendirmeleri Türkmen paýtagtynyň medeni durmuşyna da täsir etdi. Planlaşdyrylan konsertler ýatyryldy. Häzirki berk çäklendirmelerden öňkü täsirli medeni wakalaryň biri 1-nji Seýilgähiniň medeniýet merkezinde geçirilen Gowun Joşýar adly konsert boldy. Azatlyk radiosynyň bu aýdymsaz çäresine tomoşaçy bolan habarçysy Aşgabatdan şeýle habar berýär. Türkmenistanyň döwlet simfonik orkestriniň solistlari Resul Gylyjyň ýolbaşçylygynda şu Tomus 1-nji Seýilgähiniň medeniýet merkezinde 2 edek kamera konsertini geçirdiler. Öňkü Filharmoniya jemgyýetiniň kiçi zaly oturuşlaryň sanitariýa tertibi esasynda goýulmagynda 100den gowrak adam ýerleşdirdi. Bu ýere klassiki sazyň hakyky muştaklary geldi. Konsert alyp barjy biziň dinleýijilerimiz aýdymsaz intellektuallarydyr diýip konsertde gelenleri hormat bilen garşy aldy. 21-nji awgustda Gowun Joşýar adly konserti 18-nji asyryň 2-nji ýarymynyň italyan kompozitory Domenico Cimarosa we nemes kompozitory Christopher Gluck'yň Orfej we Euridika operasyndan konçerto eseri bilen başlandy. Tomoşaçylaryň uly şatlygyna Bartok'un Rumen halk tanslary, Dvoržagyň Slavyan tanslary, Loezleriň Ýewrey halk sazlary, Piazzolanyň kiçijik gül satyjysy we Haýyş edýär natly tango sazlary ýanglandy. Galliano'nyň Doktor Zhivago filmi üçin sazy, häzirki döwür italyan kompozitory Vezzolini'niň 2 eseri we 19-njy asyryň 2-nji ýarymynyň nemes kompozitory Karl Ludwig'in ýangsalyjy bir eseri ýerine ýetirildi. Rimski-Korsakowyň Polyot Şmilya eseri tomoşaçylaryň gaýta-gaýta islegi boýunça ýerine ýetirildi. Tomoşaçylar sazandalara uzak we çyn ýürekden el çarpmak bilen minnetdarlyk bildirdi. 21-nji awgustda Gowun Joşýar adly wakasy 2-nji konsert boldy. Birinjisi 31-nji ýulda saatly akşam ady bilen geçirildi. Iki konsertde Selvi Öwedowa we Yusuf Öwedow gatnaşdylar. Bu sazanda jübidi tomoşaçylaryň arasynda giňden tanalýar. 31-nji ýulda olara Mehri Oradowa fortepiano we Didar Yomudow gaboy gatnaşdylar. 21-nji awgustda olar bilen bilelikde Aýbölek Mukyýewa gyjak Elman Nasirow alt we Yusuf Geldi Gandimow ýalançyl çykyş etdiler. Iki konsertiň programmasy aýdymsaz tolkunlaryna görä düzüldi. 18-nji 19-njy asyr günbatar klassiklarynyň ustatlarynyň eserleri we soňky döwür kompozitorlaryň şol sanda häzirki zaman sazandalaryň meşhur eserlerine öwrilen sazlar ýanglandy. Birinji konsertiň düzüminde 19-njy asyr klassiklarynyň eserleri goşuldy. Nemes kompozitory Robert Schumann, Awstro-Wengriýaly Franz Doppler'iň Wenger Fantaziýasy atly fleyta we fortepiano üçin eseri, Italiýaly Verdi'niň we Bassini'niň 3 romans atly klarnet we fortepiano üçin eseri tomoşaçylara hödürlendi. Konsert Fransuz kompozitory we gabayist Charles Collier'niň gaboy we fortepiano üçin uly konsert fantaziýasy bilen dowam etdirildi. Soňra 20-nji asyryň meşhur Argentinaly kompozitory Astor Piazzolanyň fleyta we fortepiano üçin fugato we klarnet hem fortepiano üçin La Muerte del Angel atly iki eseri bilen tamamlandy. Sowet kompozitory Yevgeniy Brusilovskiýniň Boz aýgyr
toplumundan Ether we Tango Nueva akımynyň döredejisi Astor Piazzolla'nyň Libertango sazy ýerine ýetirildi. Döwlet Simfonik Orkestriniň awgust aýynda planlaşdyrylan ýene bir konserti Latin Amerikasynyň sazlary atly medeni wakasy ýatyrylypdy. Pul adamlara gaýtarylýar, munyň üçin şahsy taýdan ýüz tutmaly diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy habar berdi.